Kremlin siyasatyna garşy açyk göreşen Rus siyasatçysy Aleksey Navalny'nin ölümü baradaky habar tutuş dünýäde bolşaly Türkmenistanda hem seslenmede öretdi. Janyny kastetmäge tinan çykdan soň hem göreşinden el çekmedik we ortada gaýdyp gaýtadan türmäge batylan 47 ýaşly siyasatçynyň tarpataýyn ölmegi köpçülükde hem gen galma hem de nägelik öretdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary dürli ýaşly, dürli milletli we dürli kärli Türkmenistanlylaryň ençemet bilen söhbetdeş bolup, olaryň Navalny'nin ykbaly barada pikirini sorady. Türkmenistanyň günbataryndaky Balkan welaýatynda azatlyň habarçysy bilen gürleşen ýaşaýjylaryň köpüsi orsiýetli syýasy bendi Navalny'nin türmede zäherlenip öldürilenligine ynanýandygyny we gynanýandygyny ma'lum etdiler. Navalny meselesini Putin'i gatyber garalaýarlar. Navalny'nin öldürilmegi Türkmen diktatoryna hem ýol görkezji bolup, Türkmenistandaky aktivist adamlary, jurnalistleri ýene-de gorkulmak kuraly hökmüne ulanylyp biliner. Serdar Berdimuhammedowyň bu ýoldan gitmek howpy bar. Putin'in bu zalim ganhorlugynyň ýörelgi hökmüne ulanylmagynyň gorkusy süredi adamlarda. Gurbanguly Berdimuhammedow hem öz döwründe köpläp adamlary gorkuda saklamaktan, aktivistleri, garşy pikirleri gizlin ýetirim etmekden, gorkulyp saklamaktan el çekmedi. Oğul hem aktivistleri ýurda getirip türme basyp otyr. Diýip Türkmen başydaky habarçymyz özü bilen söhbetdeş bolan yerli adamlaryň pikirlerine salgylanyp gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan bir türkmen başyly Rus telewizionyna satelit arkaly köp tomoşa edýänligini aýdyp, Putin'e öň hormatynyň bolanlygyny emma orsiýetiň Ukraina çözmegininden soň pikirlerini üýtgedenligini ma'lum etdi. Bu hakykat. Biz ozal Putin'i gowurýardyk. Emma Ukrainada gan çaýkap, Ukrain döwletiniň territorial bütünligini, garaşdyrlygyny depelläp, öz ygtyýarlygyna geçirmek tinançmagyndan soň biz Putin'i ýigrendik. Ukrainada köp Türkmenistanynyň garyndaşlary, dostlary hemisilik ýaşaýar. Olary alada edýäris. Galy bersede Rus telekanallary soňky bir näçe ay bäri Putin'in töweregindäki ýaranlarynyň Merkezi Aziýany hem basyp almak planlaryny açyçan aýdyp, Özbek, Kazak, Türkmen döwletleriniň ozalky Rus padşahlygyna we ondan soňky SSR degişli diýen wagtlaryny güýçlendirmegi Putin'e bolan ýigrenji hasym güýçlendirdi. Diýip Türkmen başynyň ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosy Türkmenistandaky söhbetdeşleriniň howpsuzlygy sebäpli olaryň atlaryny eferde tutmakdan saklanýar. Türkmen başyda habarçymyz bilen söhbetdeş bolanlaryň ýene biri Navalny'nin ölümi bilen bagly wakanyň Kremlin Sowet diktaturynyň başga pikirlere garşy zulmy ulanmak ýaly tejribelerinden el çekmänligini görkezýär diýen pikirini öňe sürdi. Orsiýet KGB ýoluny ulanyp has ýowuz darap saýlawyň öňýany hem garşydaşlaryna hem de Merkezi Aziýa liderlerine aýratyn bir signal berýär. Nädip bolsa da meniň garşyma çykmajak boluň, öldürerin hem mäňde diýen ýaly görünýär. Diýip söhbetdeşmez aýtdy. Navalny'nin ölümini Putin'in post-Sowet ýurtlarynyň öz ygtyýarly garaşsyzlygyny elden gidirmegine gytaklaýyn duýduruş ýaly kabul edýärin diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy ozalky siýasatçy hem azatlyga öz pikirini ma'lum etdi. Azatlyk radiosynyň Lvivdaky habarçysy yerli ýaşaýjylaryň käbiri Navalny azatlyk pozisiýasy üçin ýoguldy diýen bolsa köpçülük öz garaýşlaryny jikmejik paýlaşmakdan saklanýar diýär. Hemme adam bu täzirige üns berýär, emma köpçülük bu barada gep açmaýar. Diýip Lvivdaky habarçymyz 21 fevralda gurrun berdi. Rus opozisiýa siýasatçysy Aleksey Navalny'nin Yamalo-Nenetsk awtonom okrugundaky koloniýada aradan çykanlygyny jazalaryň berja edilşi boýunça federal gullugy 16 fevralda habar berdi. 2024-nji ýylyň 16 fevralynda 3-nji belgili jaza beriş koloniýasynda bendi Aleksey Navalny gedelençden soň özüne nähoş duýdy we tasdesine huşuny ýetirdi. Koloniýadaky saglyk personaly desine geldi we tiz kömek gullugyny çağırdy diýilip beýanatda aýdyldy. Rus häkimetleri şondan bäri Navalny'nin cesedini maşgalatyna bermän gelýär. Bu ýagdaý onuň maşgalatynda Rus jemgyýetinde we halkara derejede närazylyk döretdi. Meduza habar gullugynyň ýazmagyna görä Aleksey Navalny'nin cesediniň maşgalatyna gowşurulmagyny talep edip 67 000den gowrak Rus raýaty ýurdun derňew komitetina resmi hat ýollady.
16 fevralda ölendigi oglan edilen bäri Rus polisiýasy adamlaryň Navalnyni hormatlamak üçin gül we şem goýýan ýadygarlyklarynın daşyny gabap öz-özünden jemlenýän raýatlary dargadýar. Ortiýetiň dürli künjeklerindäki onlarça şäherde gül goýmagy baran adamlaryň 430dan gowragynyň tutsak edilenligi habar berildi. 19 fevralda Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleri Navalnynyň ölümi barada halkara deriňewini talap etdiler. Kremlin tanqidçisynyň aýaly Yulia Navalnaya açyk çykyş edip adamsynyň ölüminde Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin'e günäkärleýänligini aýtdy we Kremle garşy görüşini dowam etdirjekdigini ma'lum etdi. Aleksey Navalny 2000-nji ýyllarda teatrda geldi. Ýaş, açyk hem şadyan adam kemkemden Ortiýetiň iň meşhur opozisiýa liderine öwrildi. 16-17 fevralda Türkmenistana aralaşan soğuk hava akımı yurdun günorta nogor sebeplerine ýangy ýakynly ekişi tamamlanan yer alma ekinine ziyan ýetirdi. Bu barada Datyk radiosynyň habarçysy 20 fevralda sebitden maglumat berdi. Mary welaýatynyň Guşlu Oba geňeşliginiň bir ýaşaýjysy özüniň 4 hektar meýdany eken yer almasyny soğuk hava akymynyň ösüşden goýanyny aýdýar. 4 hektar meýdany eken kartoskamy tutuslugyny sowurdy. Men suwun edil ýüregim sydan ýaly ekin meýdanyna baryp ekilen kartoskulary barlap görsem, sine ýaryp baslan ýerleri garalypdyr. Diňe bir ýerinde däl, hemme ýerde sine ýaran kartoskular garalypdyr, sowuk urupdyr. Ýöne, diňe meniň ýerimi däl, goňsy geňsliklerdäki kartoskulary da sowurdy. Diýip Marul Daýhan Datyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Goňşy Daýhan birleşiklerde eklen yer almalaryň hem sowuk hawa zerary zaýa bolmagyndan gorkulýar. Türkmenistana bir näçe hepde ber dowam edýän maýly hawa 16-17 fevralda birden sowady. Käbir sebitleri gar ýagdy. Birazdan 15 fevralda 25 gradusa çenli maýlany hawa bir gece günüň dowamyna minusa düşdi. Günnägör sebitlerde doňakçylyk boldy. Adatlyň habarçylar birazdan sowuk hawa akymynyň aralaşmagynyň ýa-ni Guşlu Oba geňeşligine daýhanlaryň ýyly dyşkanalardaki oba hojalyk ekinlerini, şeýle-de mellek ýerlerindäki yer almalaryny sowukdan halat etmek ugruna eden aradalary barada habar berdiler. Sowuk hawa akymynyň has azal fevralyň 2-nji hepdesini Adatlyň habarçylary garaşlayan sowuk hawa we pyntyk açan meýweli baglar ösüşden galdyrmazlyk babatda Balkany ýaşaýjylaryň başdan geçiren aladalary barada habar berdi. Hidrometeorologiýa gulluklar 17 fevralda Güneybatary welaýatynyň käbir sebitlerini howanyň temperaturasynyň ymykly peteljekdigini çakladylar. Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan Marly Daýhanlar käbir hojalyklaryň maýly howada soğanam ekenliklerini häzir bolsa soğanlary sowuk urup olaryň ösüşden galmagyndan gorkulýanyny gurrun berdiler. Häzir mellek ýerlerine soğan eken hojalyklar hem aladaly. Olar hem ekilen soğanlaryny sowuk urar öýdüp alada galýarlar. Diýip Yerli Daýhan gurrun berdi. Ýene 3-4 türüň üçinde bellisi bolar diýip bir Daýhan aladalaryny beýan edýär. Bayramaly etrawynyň ýaşaýjylary sowuk howanyň duýdansız gelenligini 20 fevralda ýerden howanyň temperaturasynyň -9 gradusa çene sowanyny aýdýarlar. Awtomobil ulaglaryny antifriz sowuklugynyň ornuny adaty suw ulanýan awtolog eýeleri sowuk howada radiatorlardaky suwlarynyň hem döňüni aýdýarlar. Meteojurnal neşrine görä 16-17 fevralda Türkmenistanyň çägine Güneybatary Sibirden sowuk howa akımı aralaşdy. Balkanabatda sekundu tüýligi 24 metreçe ýetýän şemal boldy. Gumsyrady. Mediazon habar agentliginiň we BBC-niň Rus gurulugynyň jurnalistleriniň uruşda wepat bolan eskerleriň şahsiýetini anyklaýan gözlegleriniň netijelerine görä takminan 2 ýyl Moskwanyň Ukrainaga garşy başlan giňerimli uruşynyň başyndan bäri adyndan 45.120 sany Rus eskeri öldürildi. Uruşda ölümle tasdiklanan adamların 3'ten 2 bölegi, meýletinçiler, harby gullugy çağırlanlar, öňkü tutsaglar we hususy harby kampaniýalaryň söwgeççileri bolup, uruş başlanmadan öň harbylar bilen baglanşykly däldi diýip gözlew. Barlyk işlerini geçirenler netije gelýär. Bu görkezji mobilizlenen 5406 askeri hem ölçün alýar. Olaryň 80 göterimi uruşyň 2-nji ýylyny öldürildi. Krasnodar, Sverdlovsk, Başkyrgystan we Çelyabinsk sebitleri uruşda ölen adamlarynyň sany boýunça iň ýokary derejelerde durýar. Jurnalistler geçen ýyl öldürilen Rus askerleriniň 27.906 sanynyň şahsiýetini anykladylar. Bu görkezji öldürilenlerin sanynyň uruşyň 2-nji ýylyna tasdiklanan pidalaryň sanynyň
57 göterim köp bolanyny aňlady. Geçen ýylyň oktýabr aýyndan şu aýaçenli Rus goşunlarynyň Çen bilen Senagat şäheri Avdiivka we Donetsk sewtiniň goňşulykda künjeklerini eden ilerlemesi döwrüne barlagçylar Orsiýetin 6614 eskeriniň ölenligini tasdikladiler. Avdiivka geçen hepde Moskwanyň goşunlarynyň öňüne ýan berdi. Jurnalistler öz gözleglerini köpçülikleýin habar beriş serişdelerine gynanç, hatyra habarlaryna, pidalaryň garnaşlar tarapyndan sosial ulgamlarda paýlaşylan maglumatlara, yerli dolanýyş edaralarynyň habarlaryna we gonamçylyklaryň ýazgylaryna esaslanyp geçirdiler. Ýöne anyklaýyş işlerini geçirenler uruşda ölen Rus eskerleriniň hakyky sanlarynyň azyndan 2 hisse köp bolup biljekdigini belleýärler. Russiýanyň Gorunmak ministrligi ýaragly güýçleriň hataryndaky ýetkileri baradaky maglumatlary ýaşyryn saklaýar we jurnalistleriň gözlegleri netijesinde çap edilen maglumatlary hiç bir açyk düşündiriş bermedi. Birleşen Ştatlaryň Merkezi Aňta Gurulugynyň müdiri William Burns ýanwar aýynda Foreign Affairs daşary gatnaşyklar jurnalyna çap edilen makalasynda Ukrainadaky uruşda azyndan 315.000 Rus eskeriniň yaralananlygyny ýa-da öldürilenligini aýtdy. Şu aralykda dostlarynyň aýtmagyna görä tanymal Rus bloggeri Aleksandr Morozov'un 21 fevralda ada edilmeýän çeşmelere sargylanyp Rus goşunynyň Ukrainanyň Avdiivka şäherini alma uğruna alyp baran söwüşlerini 16.000 öçenli esker ýitiren bolmagynyň mümkinligini habar berenden soň özüni helýäklänligi ma'lum boldy. 2014-nji ýyldan beri Ukrainanyň günnägörüne Russiýa tarapyndan gollanýan separatistler we Rus goşunlary bilen bilelikde söwüşýän Morozov bir güniň Telegramda öz harby serkerdeleriniň Rus ýetkileri barada ýazan ýazgysyny öçürmäge mezur edenligini aýtdy.